Salam elik ata watanymyzyň gözelliklerine, owadanlyklaryna buýsunyp ýaşaýan mehriban oganlar, iri adamlar. Biz siziň her biriňiziň maşgaly owajaklaryňyza rızgal berekediň, agzy berligiň, bagtyarlygyň, şadiyanyň, saglygyň ýaran bolmagyny tüýsürüňizden arzu edýäs. Bir-birige mehr berip ýaşalyň. Söýgüler ýürekde köňüllü bolsun. Aýdym-aýdyp lele kakyp joşalyň, bagşylaryň belent keňinde bolsun. Sahyý bolun, türkmen topragy ýaly. Güneş nur saçýar altyn misali. Bagtyar durmuşymyz manydan noly. Pehim paýhas insan aňyna bolsun. Berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne türkmen halkyny ösüşleri, özgörüşleri, gözelliklere tarap alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamydyň. Watandyň halky bilen watanlar, döwletdiň halky bilen döwletdir diýen arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary betlensin. Anha mehriban oganlar edidileşler şular ýaly ýagşydan ýagşy, gowdan gow ardy umytlar bilen Mirat eli elim tarapyndan taýynyp size hödürlenýän milli ruhyň altyn hazynasy atly gepleşigimiziň ýene-de bir täze sanyna tomaş etmäne çagyrýas. Mady we ruhy medeni gymmatlyklar adamzadyň inkar edip bilmejek beýik buýsanjydyr. Medeni miras, mady we ruhy medeni gymmatlyklar insana şadlyk, halipalara hormat, ýaşaýşa söýgi, dowamata hyjud öredýän gözellik elemidir. Tebigatda gözel zatlary görmek üçin asmana belentligi seredilýändir. Emma aýdym sada düşünmek üçin bolsa milli ruhyň çuňlyklaryna çümülýär. Aýdym sa sunugaty her bir insana bu durmuşyň gözelliklerini, owadanlyklaryny, ajaýyplyklaryny söýmege öwredýär. Söýmek näme dünýede? Nämeni söýüp bolar? Watanymdyr baş söýgi, galanlary soň geler. Söýgüsiz ýaşaýyş ýok, söýmedik arman galar. Watana, ene, ýara, söýgi aýdym ýanglansyn. Türkmenleriň aýdymy bütün dünýä aýlansyn. Saçak yadala, mihman gelsen balkana, bugün sarang düdüler, mihman gelsen balkana, bugün sarang düdüler, mihman gelsen balkana. Güdüller hatar dağı, buysoncun bolmaçağı, karşı alar prağı, ihman elsen balkana, karşı alar prağı, ihman elsen balkana. Gelsin balkana, görsen gödellen oğlum, mihman gelsin balkana. Havadan gurcak yali, güya cennet misali, gönlüm göter gül hali, ihman gelsin balkana.
göter gül hali ey mihman gelsen balkana bahçesi ballandatlı işi bedevatlı uzunları hormatlı ey mihman gelsen balkana uzunları hormatlı ey mihman gelsen balkana Göderlen oğlan mihman gelsin balkana görsen göderlen oğlan mihman gelsin balkana mihman gelsin balkana mihman gelsin balkana. Mehriban oğlanlar edidileşen ha bilşimi diyali milli ruhun altın hadina saatlı gepleşimizin hergedek sana tomoş ediyen bolsaňyz siz bilýänsiňiz. Biz gepleşimizin hergedek sana tutuş ömrüniz aýdym sada baglan halipalarymyz bilen ýaşlarymyz bilen söhbetdeş bolup olaryň ýürek arzularyny ýüreklerinden ýanglanýan owadan mukamlaryna aýdym saatlaryny gepleşimizin dowamyna size ýetirip durýar. Ha gepleşimizin bu gedeki sany biz ýöre dörüjülük toparymyz bilen Balkan vilayetiniň Balkanawaz şäherine ýazgy ýazmagy makul bildik. Bizim gepleşimizden bu gedeki sanyň mihmany Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň Kerdeşler arkalaşygynyň işçiň agzasy Toýguly Jepbar. Çaqlygymyzy kabul edip gepleşimizde gatnaşmagyň geliniňiz üçin ilk bilen size köp sag bolsuňyz aýdýar. Ha, dogrudan biziň ýurdumyz, biziň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiz gahrman arkadamyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýatyna uly ösüşlere betlenýär. Bu esasan hem medeniýet ulgamyna da şeýle. Ýurdumyzyň ähli ýerlerini görenmizde şu medeniýet ojaklary, medeniýet öýleri, sungat mektepleri, teatrlar gurulyp ulanmana berilip ha şol ýerlerde siz ýaly halipalar bilen bilelikde ýaşlarymyz ähmet çekýärler, dörödüjülükli işleýärler, şeýlekem ýurdumyzda bir geçirilýän toýlara, bayramlara siz ýaly halipalar bilen deň derejede bir aýdymlary bilen, saadlary bilen, goşgulary bilen gatnaşyp türkmen halkyna ruh lezzet berýärler. Dogrudan hem gahrman arkadamyz, arkadagly gahrman serdarymyz medeniýet ulgamyna aýratyn ul hormat goýýar. Söhbetimiziň başyny medeniýetimiziň ösüşi dogrusyna başlasak ýerlikli bolar. Kızlarwat etrawyna 1970-nji ýyldan bäri şu medeniýet ugruna işläp gelýän hakamyň şu gargy tüýdüň ýanyma aýdýan aýdymlary meniň kulagymda siňip galyp, bugün köneçelli şol aýdym saat meniň hemram bolup durýar. Umman aýdymyzda şu aýdym saaty durmuş men göýüne getirip bilemok. Çünki aýdym bir gaty ullukan umman munyň aňyrsyna ýetenem ýok. Bizem şol ummandan bir şemçe ady bilen bolsak adamlaryň aňyna galyp bilsek, ene şol pikir meni aýdym saatyny daşlaşdyranak. 2011-nji ýylda 23-nji awgust ýadyndan çykanak milli liderimiz gahrman arkadagymyz öz şag adamy bilen Kızlarwada gelip bize bir ajaýyp medeniýet köşküni gurup berdi. Häzirki döwürde şol köşkde işleýär, sunugata goýulan sarpa has ýokary belen derejelere ýetdi diýsek ýalňyş däldir. Biziň milli liderimiz gahrman arkadagymyz bize sunugat adamlaryň uly sarpa goýup, hormatly atlary dakyp, täze medeniýet öýlerini gurup berip, şu işleri ýola goýan bolsa häzirki wagtda biziň gahrman arkadagly serdarymyz şol işi dowam etdirýär. Gahrman arkadagymyzyň hemde gahrman arkadagly serdarymyzyň alyp barýan siýasatyny halka ýaymakda, olaryň alyp barýan işlerini el müdama täze eserleriň bilen tarif etmekde biz özümiz borçly hasaplaýas. Hem aýdymsaz diýilen bütün adamda düşünem ruhy lezzet hasaplanýar.
Otsun tamdıran Toğruna beşen Tut bilen erekten Bağra bağdaşın Oturup menin ömrü bilen yaşasın Sen halal sen edim ey koşatarım Tarihimi aydıp beren tutarım Bağlağam marang yakminen dören Mallağan kolunma belenden sayran Şalan kulumundan yesirin gora Şükür bağışın kethir kılcı sen tarım Mirtigitlen yan yollaşı tutarım Hatsan enne emi bardır mungdurlu gussa Baş perdeden kalıp şirvana çıksın Talap yürekleri heyecan atarım Bağa daşa kovur derdin tutarım Türkmen toylarının bedevi sensin Bağışı sağdan alan yüreği sensin Yol yoldan içesin ilap gelensin Baktın mukamını paylan tutarım Arkada baykasın gören tutarım Yol yoldan içesin ilap gelensin Baktın mukamını paylan tutarım Arkada baykasın gören tutarım Tarihimi aydıp beren tutarım Gahrman arkadamyzyň arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasyna halipa şäherlik ýoly dikeldilip berildi. Enha bugünkü gün tutuş ömrüni aýdym sada baglan halipalarymyzyň aýdymlaryny, saatlaryny ýaşlarymyz uly ruh welentlik bilen öwrenýärler, uly ruh welentlik bilen türkmeniň toýlaryna, bayramçylyklaryna çykyşlary ýerine ýetirýärler. Elbetde şu sungat ýoluna ilkinji ädimleri ätmek üçin halipa görmek gerek bolýar. Halipadan öwrenmeli, tälim almaly. Bir näçe halipalar bilen zähmet çekensiňiz. Halipalary görmek, didarlaşmak, niýetler edenler, haýsy halipalardan tälim alýaňyz, haýsy halipalary dinlemäni gowurýaňyz, şolar barada aýdyp geçdiňiz. Halipalyk ýoluny açyp bermek bilen gahrman arkadagy ferdarymyz bize ýene bir edek öňe gitmeklige bir tergi berdi. Çünki menim çağalykda Kakhamyň aýdymlaryny dinläp esen bolsam soňra 1958-nji ýylda Saha Jeparow Şahir Garafetliýewiň goşgysyna şahirim diýip bir aýdym ýazyp. Onuň radio ýaýlymyň üstü bilen biz dinledikden men şu 5-nji sınıfda okuyan döwrümde şol aýdymy öwrenip etramyzda geçirilen höwetçilerin aýdym fadyny ýerine ýetirdim. Şol pursat men ýadymdan çykan Nurberdi Gulow bilen ýakyndan gatnaşmak, Aşyr Gurbanow bilen ýakyndan gatnaşmak, özümiziň şäherimizdäki belli damanaçy Mehmet Haly Mehmedov has ýakyndan gatnaşan adamlaryň biri. Ine şonuň bilen şonun kän zatlary öwrenmek maňa nesip etdi. Anverdi Attanow estrada aýdymçy, Öwdeli Tekaýew bilen Tafarnaz Babaýew bilen hem ýüzbeýdi bolup olardan matlagat torap, matlagat almak maňa meser etdi. Köp zatlary öwrenmäge täsir edýär. Ýene bir aýtmaly zat, men kompozitorlar Çar Nurimow, Recep Rejepow, Recep Kutluyev, Çar Abdullayev ýaly kompozitorlar bilen ýakyndan gatnaşyp olaryň döreden aýdymlaryny ilkinji bolup ýerine ýetirmege meser etdi.
hayran ben Şemal kakıp öwdüşenem aklım gidip kurban ben Yar, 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 yar Gelin bir de yolunu başla Gelin bir de yolunu başla Taçın sanar beni ulaşla Arap dur sen barmak dişle Gülür yüzün nuran ben Yar, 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 yar Uyanıp sen gece yari Uyanıp sen gece yari Dilbyon senin dağlar mari Ak yüzünden koşa hali Kara halın kurban ben Yar, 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 yar Nefesin bollun gida Nefesin bollun gida Ol yarangdan galımcıda Hak hallın canın kida Diçareler armanı ben Yar, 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 yar Dur sen barmak dişle Gülür yüzün nuran ben Yar, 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 yar Sunugotun aňyrsına yetme ýok, umman ýaly giýin, umman ýaly çuň diýilip ýöne ýere aýdylan okda. Ýigde mümkin eram az diýilýär. Elmadama sunugotun durly ugurlaryny sen öwreneniň bilen sen zihiniňi, döredijiligiňi hasan baýlaşdyrýar. Şahyrymyz Gurban Nazar Edis öz şygyrlaryna sunugot diýmek näme bilýärmisiňiz? Bu sowala sada jogap bermeli. Biz herimiz özümüziň zergärimiz mudam özümizi ýonyp ýörmeli diýen. Elmedama halipalary dinlemeli. Yer halipadan sunugatyn bir ýoluny öwreneninde eýän bu seniň döredijiligiň hasan baýlaşmagyna, giňemegine özüniň bir itergisini berýär. Sahyp Jepparowyň bir radio ýaýlymyna aýdan maglumatlaryna men sunugatyn aňyrsyna çykdymmy kam diýsem, ýa-ni bir sunugatyn gapsyndan giripdir diýip bellek geçýär. Men häzirim öwrenip ýörün. Eýsem ýeke-bir halipalar däl. Ýaşlardanam öwrenämäge da tapylýar. Sadanna bagşynyň ýardydyr diýip aýdylýar. Sadandan hem gowwalanyna aýdýan aýdymlaňa bir hil bir özünden owadarlanýar, bir hil bir özüňem aýdyşyňam ýitgeýär. Şonuň üçinem bir de gowy sadanlaram gerek. Dans edelim, toya gelirler. Dans edelim kızlar, güzel gelirler. Atma çıktılar, şadyan baktılar. Aşık juvanlar, ey ardını bilmalar. Atma çıktılar, şadyan baktılar. Aşık juvanlar, ey ardını bilmalar. Orta çıktın özüne, Yetýärler, gökdäki deleri yerde bitýärler. Atma çıktılar, şadyan baktılar. Aşık juwanlar, ey arzyny mihmanlar. Atma çıktılar, şadyan baktılar. Aşık juwanlar, ey arzyny mihmanlar.
aşık juvalar ey ardını bilmalar aytıma çıktılar şadyan baktılar aşık juvalar ey ardını bilmalar aytıma çıktılar şadyan baktılar aşık juvalar ey ardını bilmalar aytıma çıktılar şadyan baktılar aşık juvalar ey ardını bilmalar aşık juvalar ey ardını bilmalar aşık juvalar ey ardını bilmalar Halipa gepleşýümizi sowalamyzy bilen dowam etsek, ynha sunugat elemine ayak basan adam elmidama bir maslahatlaşýan adam bolýar, pikir alýan adam bolýar, işleşýän bir adamlar bolýar-da. Ne aýdymçy bolsak, hökma suratda şahyrlar bilen, ýa-ni gaýdyşyňy diýäli kompozitorlar, sazanlar bilen işleşmeli bolýar. Şahyrlarymyz täze eserleri döredip ötýärler, nusxaw şahyrlarymyz bar. Ynha siziň köp aýdymlaryňyzy biz dinleýänmizde, nusxaw şahyrymyz Mahtumul Pragynyň sözlerini düzülen, owadan aýdymlary bilen türkmeniň toýlaryna, bayramçylyklaryna çykyşlar ýerine ýetirýär. Kompozitorlar Recep Kutluýewiň, Çağrı Nuriyewiň, Recep Rejepowyň, Suhan Tüýliýew diýip bir kompozitor bardy. Onuň aýdymlaryny, Çağrı Abdullaýewiň aýdymlaryny köplenç ilkinji bolup ýerine ýetiripdim. Soňra men şu özüm saz ýazyp başlandan soňra Amanel Amanow diýip bir şahyr bardy. Ene şonuň bilen men kän aýdymlary işledim. Dağlar diýä onuň ene hakynda, onuň söýügi hakynda ýazan goşgularyny saz ýazdym. Hocaberdi Bayramow diýip onuň goşgularyny elmidama gözlegde bolmaly. Şu halkyň aňyna gowsyňmak üçin şu täze aýdymlary, täze eserleri döretmeli. İran, Turan, Arap, acamilinle görmedim senin de ovadan gelen ovadan gelen çakanarakna tanna bağın gülünde olmadı dedim kiminleyim gülbeden gelen ovadan gelen Gözletin canalar kara gözlerim Dörüydü elleri şirin sözlerim şirin sözlerim Alma yanaklarım güler yüzlerim Hicidir levlerin leylimi veden gelin Veden gelin Şervet deyip yutmağam Könglim takat vermedi Vay üzüp gitmeye Üzüp gitmeye Dudak kurup aşıkları tutmağam Dülbün baştan ayak leylim Toreden gelin Havadan gelen Nefet diyer aşnalığım yad olmaz Bir görmesem könglüme heri şad olmaz Könglüm şad olmaz Yeryüzünde senindey ferizat olmaz Meger yerayinin leylim hovadan gelin Hovadan gelen
olmaz. Meger yüreğinin leylim ovadan gelin, ovadan gelen. Pekim paykas ummani maktum ulu Pıragı yelemez Türkmen halkımız üçün şular ýar bir ösüşli, özgörüşli, üstünlükli, yeňişli ýyllaryň biri bolar diýip umyd edýär. 2024-nji ýylda maktum ulu Pıragynyň 300 ýyllyk toýy eýýän şu günlerden uly dawaralar bilen bellenilýär. Şahyrlarymyz, aýdymçylarymyz, umumyň medeniýet sunugat ustadlarymyzyň ählisi uly taýynlyk görýärler, owadan aýdymlaryň üstüne işleýärler. Maktum ulu Pıragy Türkmen halkynyň buýsanjy gowanjy bolup otyr. Maktum ulu Pıragynyň döredän her bir eserine Türkmen halkynyň watana bolan söýgüsini, ene ata, ýara, tebiğata, edip ekrama bolan häsiýetler açyp bir görkezýär. Bugünkü gün şahyr Türkmen halkynyň kalbyna adamkärçilikli, insanperwerlikli häsiýet bilen ýaşaýar. Maktum ulu Pıragymyzyň 300 ýyllygyna gabatlap, ýa-da gözüm düşdiň bilmediň goşgusyna saýadım. Bizim milli liderimiz, Gahrman Arkadağymyz, Gahrman Arkadağly ferdarymyzam Maktum ulu Pıragynyň goşgularyna hormat goýýar. Milli liderimiziň Gahrman Arkadağymyzyň Türkmen halkyna ýazyp beren kitaplary sanardan kän, biz onuň şolardan özünde gerek täsirler almak bilen täze eserler de öredýär, täze aýdymlar ýazýar. Munuň özü näme? Bize elmydamy ýanymyza gollanma hökmünde ýani kitap bolu diýsek ýalgyş däldir. Şol kitaplary okumak bilen biz eýsem ýaşlara da maslahat berýär. Umid bilen erte bakan şahirata mağtum mule. Umid bilen erte bakan şahirata mağtum mule. Şarnadan şahirata mağtum mole. Ahırlardan aşırnadan şahirata mağtum mole. Ken bağın ahlasından arkadan Bahtiyardar oğulluk idin şahirata mağtum mole. Bahtiyardar oğulluk idin şahirata mağtum mole. Qalam alsan qala Vatan vakti dolar dile Teyrana gel mengliň bilen şahirata mağtum mole. Teyrana gel mengliň bilen şahirata mağtum mole. Bahtiyardar oğulluk idin şahirata mağtum mole. Danata mağtum mole.
gözüm düştü. Eylağlı lebe göfer ummana gözüm düştü. Ey cadı gelen gözlü, ey şeftı şeker sözlü, ey şemsi kamar yüzlü, tavana gözüm düştü. Ey şemsi kamar yüzlü, tavana gözüm düştü. Arzuda gezerler, hizmata gelen kullar. Teze açılan güller, bostana gözüm düştü. Teze açılan güller, bostana gözüm düştü. Hirzülükler bir sünül, buyak minin bülbül. Ey cennet era bir gül, rızvana gözüm düştü. Ey cennet era bir gül, rızvana gözüm düştü. Bu derdime sen derman, köyümde bulan nalan. Maktım kulu dire can, canana gözüm düştü. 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 Enenin hiç ervet arzuğu olmaz, arzuğu avatlık hem de sağlıktır demek bilen Şahir Münkerem mamla. Bugünkü döredücülük ustaatlarının ehlisi enelerimizin mukaddesligini gözellük bilen, owadanlyk bilen wasp ediýärler. Gahryman arkadamyzyň türkmen halkyna peşkeş beren ene taqdim mukaddeslige taqdim atly eserini de şu enelerimizin mukaddesligi, öýe hojamyzyň bedegi dinan gözelligi barada, edep ekramlygy gelinlerimiz barada, maşgala hojam keramatlygy barada giňşeýin maglumatlar berilýär. Bugünkü döredüjülük ustaatlarymyzyň haýsy birini görünmede de heykeltaraş bolsun, suratkeş bolsun, şahyr bolsun, aýdymçy bolsun, enenin gözelligini, mukaddesligini, belentligini ul ustaatlyk bilen beýan edýärler. Hasydyňam ýerine ýetirýän aýdymlaryňyza ene mukaddesligini biz çyn ýüregimiz bilen duýýar sebäbi toýlarymyzyň, bayramlarymyzyň bedegi bolup dursaňyz elmidämi? Şol gözel aýdymlaryňyz bilen bugünkü türkmen halkyna ruhy lezzet berýär. Şahirimiz Amanilla Amanowyň inen aýelary, inen elleri diýip bir goşgy ýazypdyr. Şol goşgysyna saz ýazdım. Ursa ursun yumşakdyr ak pamykdan diýen setir bar. Şol doğrudanam şu enenin ellerine yumşaklyk bilen şu çağa terbiýe bermek häsiýetleriniň barlygyny Gahryman arkadagymyzyň ene tagzym, mukaddeslige tagzym kitabyna da agdalyp geçilmegi munyň özü biziň üçin bir enelere goýulan hormatyň has belentligini ýene subut edýär. Eger mümkin bolsa Halipan ha ene hakynda bir näçe aýdymlaryňyz we siziň gepleşimiziň şu ýerine biz seredip oturan tomaşaçylarymyza şu eneni bir wasp edýän aýdymlaryňyzdan hem illeşdirmege ýetireli.
Özer kuş terinine bekler Ya da salar ya da çılan gülleri Her boğunu altı aynagadıptır Enen ayaları, enen elleri Her boğunu altı aynagadıptır Enen ayaları, enen elleri Yadanыңda her düşüktür aslına Ne sağlasan tiyil getirir etsine Kar yağmurda sayap olur üstüne Enen ayaları, enen elleri Kar yağmurda sayap olur üstüne Enen ayaları, enen elleri Bırak ipteridir hem humay kurşun Gözün gören çağıya dolar kışın Bir etmey gelersin sipanla başın Enen ayaları, enen elleri Bir etmey gelersin sipanla başın Enen ayaları, enen elleri Tağam verir ak yürükten kaymaktan Şolar del mi darağıt edin gemükten Ursun yumşaktır ak pamuktan Enen ayaları, enen elleri Ursun yumşaktır ak pamuktan Enen ayaları, enen elleri Ursun yumşaktır ak pamuktan Enen ayaları, enen elleri Enen ayaları, enen elleri Enen ayaları, enen elleri Berkira dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gahrman arkadamyzyň, arkadaky gahrman serdarymyzyň saýasyna biziň agzy bir ýurdumyza, türkmen halkymyza bagtly bolulyň durmuşda ýaşaýarlar. Şu gözellikleriň közirini görüp ýaşaýarlar. Şu gözelliklerden ruhlanýan her bir insanyň kalby elmidama bir joşgundan, arzuwdan, maksatdan dolu halipa. Eger mümkin bolsa gepleşmemiziň şu ýerine öz ýürek arzuwlaryňyzy öňüňizde goýan maksatlaryňyzy beýan etseňiz. Yaşlara halipasılık etmek bilen täze aydymlary, täze eserleri, saarlary halka getirip durýan, öňümizde ullakan bütün dünýäde ýanglanjak Maksumul Pragymyzyň 300 ýyllygy ullakan toy, şol toýda bizem özümiziň täze aydymlarymyz bilen, täze eserlerimiz bilen Maksumul Pragynyň goşgunyna aýdylýan aydymlary gaýtadan işläp, şolary halkymyza ýetirmek barada alada edýär ki, jewünni türkmen halkymyzyň öňe gitmegine ullakan ýardym edýän milli liderimize, gahrman arkadagly ferdarymyza işlerini, rawaşlyklaryň hemişe ýaran bolmagyny, canlarynyň sag bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny arzu edýän. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, ýürekden çykan arzuwlaryňyzy bizem goşulýar elmidama ýurdumyz gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasyna toýlara, bayramlara betlensin. Şular ýaly toýlarymyzda, bayramçylyklarymyzda siz ýaly halipalarymyz bilen bilelikde ýaşlarymyzyň hem o wagt elmidama belende ýanglansyn, täze döredýän bir eserleňizi, diňe öňe düşükler gazanmaňyzy, üstünlikleriň size ýaran bolmagyny arzu edýär.
şanım Şan vatan Türkmenistan Elinde yürek damardağa Şan vatan Türkmenistan Elinde nutfadak mekan Şan vatan Türkmenistan Sen karar den bağıtiyatı Şan vatan Türkmenistan Senden bağlanan Yenelerin mehresine Uydurdan hüyene Erzi merdani ötlere Kursağına yer alan Elemsinin halasına Çölünmedik sırgana Samçırak üneden baktın Vatan Türkmenistan Aynaların Gülgülistan Ovada karkada Elimli ve yakuşu açık Ufadan meyveler bu Kanadım da seyran etsen Havada ter kovanda Konak girdik ödür kere Güler yüzü çürüktü Bir başın bir zanıtı Şan vatan Türkmenistan Vatan sana ahlaka Yeter hanım kanlar kana Kalarına deflene Toprağımı yürekli Haykatına susana Zor gayratlı bedevatli Arkadadır bozsana Salamatın devamatın Şan vatan Türkmenistan Öve, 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 öve Şan vatan Türkmenistan Şat owazyň goý ýanglansyn diňmesin. Dağ dereler owazyňa dillensin. Arzularym ganatlanýar diňleseň. Sazyňa döneýin Türkmenistanım, adyňa döneýin Türkmenistanım. Anha mehriban oğlanlar edidileşler görüşüňiz ýaly bugünkü biz gepleşýümizi Balkan welaýatynyň Balkanawa şäherine ýazgy ýazyp, anha biziň bu gepleşýümizi Türkmenistanyň kädişler arkadaşlyklarynyň Balkan welaýat birleşmesiniň gurnamagyna ýardam etmeginden Halipamyz Toýguly Jepbarow bilen bir näçe bir söhbetli gurrunlary şeýlekem aýdym saýlary gepleşýümiziň dowamyna size getirdik. Siziň göwnüňize ýaranlar diýip tüýsürýümizden umyt edýär. Biz bolsa gepleşýümizi siziň her biriňiziň maşgaly ojaklaryňyzda rızgal berekediň, agzy berliň, bagtyýalyň ýaran bolmagyny tüýsürýümizden arzu edýär. Berkira döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne türkmen halkynyň özüşleri, özgörüşleri, gözellikleri tarap alyp barýan gahrman arkadaly gahrman Ferdanymyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary wetsen. Şeýle gowdan gowy ýaşardy umytlar bilen Mirat Teleýilim tarapyndan taýinlanyp size ködürlenen milli ruhyň altyn hazynasy atly gepleşýümiziň şu gedeki sany geçirip gutarýar. Ýene ýaşy günlerde Mirat Teleýilimna gepleşiklerimiziň indiki sanlaryna diýdalaşýança hoş wagtyňyz.